Berqarar watamyza Hadar deňiziniň kenarynaky Awaza milli säýahatçylyk zolagyna daýanç tagaldyş we din jaş merkezine din jalyan Russiýaly mektep okuwçylary bugun Awaza dostluk mekana adylyň geçirilen çäreler gatnaşdylar. Olar diňdiň kenaryna ýokary halkara derejesinde gurulup döredilen şipaxana din jaş künjegine gelen günlerden bäri bu ýerde gören we tanşan ajaýyplyklarynyň hemde guralan çäreler gatnaşmaklarynyň özlerine galan täsirlerini paýlaşyp akwalaryna Türkmenistana bolmak paýynyň düşeni üçin özlerini iň batly adamlar dagna buýsançlan beýan etdiler. Munuň üçin olar türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamyza we hormat prezidentimiz Arkadar Gahrman Serdarymyza tüýs süreklerinden hoşalyk bildirip, janlarynyň hemişe sag ömürleriniň uzak alyp barýan işleriniň elmi damara waşlyklary beslenmeni arzu etdiler. Çünki Arkadaş şäherine geçirilen halkara matematika olimpiadasyna birinji orna münasip bolan Russiýa Federasiýasynyň mektep okuwçylarynyň Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howannalygy mätäç şaýgylara himayet bermek boýunça haýır sahawat ganatynyň ýardam bermeginde Awaza milli säýahatçylyk zolagyna daýanç tagaldyş we din jaş merkezine bolmaklaryna mümkinçilik döredilmegi ýurtlaryň arasynda şol sanda geljeğimiz bolan ýaş eserleriň arasynda gatnaşyklary ýola goýup ösdürmek arkaly hyzmatdaşlygy barha giňetmäge garaşyl baky we tarap Türkmenistan watamyzda uly ähmet berilýär. Munuň özi ýurdumyzda dekini çaýgalaryň öz okuyupdyr başlanýaklaryny açyp görkezmekleri, döredijilik mümkinçiliklerini ösdürmekleri bilen baglanyşly meseleleriň döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýanyny görkezýär. Bu orada halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirmegi, bagtyar çaýgalaryň daşary ýurtly deň duşlar bilen dostlaşmaklaryna we bu urdan tejribe toplamaklaryna giň ýol açýar. Bagtyar çaýgalaryň mekan hökmüne iqrar edilen Türkmenistana bilim ulgamyna ýoly goýulýan halkara bäsleşikleriniň we mektep okuwçylarynyň arasyna geçirilýän ders olimpiadalarynyň netijeli häsiýete eýe bolmagy we ösüp gelýän ýaş nesilleriň daşary ýurtly deň duşlar bilen gatnaşyklary ýoly goýmaklary ugruna edilýän arada özüniň oňy netijelerini berýär. Barnäçe onuň dowamyna Russiýaly mektep okuwçylary Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howannalygy mätäç şaýgylary himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň hasabyna Awaza milli säýahatçylyk zolagyna daýanç tagaldyş we din jaş merkezine bolup hiç haçan ýatdan çykmajak täsirli duýgulary beslendiler hemde täze dostlaryny artdyrdylar. Mälim şäherli Hadaryň ekologiýa taýdan arasda türkmen kenaryna dünýä derejesindäki din jaş zolagynyň kemaline ilmegi bilen bu günjekde durmuş ulgamynyň ýokary ünlüleri üpçün edildi. Awaza milli säýahatçylyk zolagyna ýokary amatlyg özüne jemleýän köp sanly mehmanhanalaryň gurulmagy, sagaldyş hyzmatlarynyň hil taýdan täze derejä çykmagy Awazanyň ýylyň ähli pasyna adamlaryň feýguli künjegine öwrülmegini şertlendirdi. Bu ýerde uly adamlaryň hemde çaýgalaryň döwrewap din jaşy boş wagtlaryny peýdaly we netijeli geçirmekler üçin zerur şertler döredildi. Şeýle-de bir ýerde insan saglygyny, oň beden we ruhy taýdan güýç gaýratyny dikkat etmek ýaly mümkinçiliklere eýe bolan tebigy şertleriň hemde serişdeleriň saglaşyk goşmagy säýahatçylyk zolagynyň dünýä ýüzündäki awraýynyň belende göterilmegini üpçün etdi. Şäherler atnaşy Russiýaly mektep okuwçylaryna bular barada gurrun berilip, Gahrman Akadamynyň bu urda başyny başlayan işleriniň her wagtda Arkadaly Gahrman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam edýänligi hemde şol işleriň ýurdumyzda amala asyrlayan giň meşhurly ekologiýa maksatnamasyndan ykdysady, durmuş şertlerine başlap ruhy we estetik gorşawa çenli ugurlaryň hemmesini öz içine alýanygy Awaza milli säýahatçylyk zolagyna bina edilen disgalaryň ýokary ünlüleriň iş ýüzünde berqarar bolmagyna gönükdirilendigini ýataldy. Halaryň ekologiýa taýdan arasda türkmen kenaryna bary ýogy bir näçe ýylyň içinde emele gelen dünýä derejeli deňiz şipaxanasy Gahrman Akadamynyň durmuşa geçirmegi ýoly goýan hemde hormat prezidentimiziň üstünlikli amala aşyrýan oň fiýadatynyň aýdyň nişanydyr. Döwlet adam üçindir. Şeýle-de watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygarlar bolsa, bu fiýadata öz beýany tapýar. Çünki halk hakyndaky her bir maşgalanyň awadançylygy we sagdyny hakyndaky alada Türkmenistanyň amala asyrlayan düýpli özgertmeleriň we maksatnamalaryň esasyny düzýär. Hyzmatdaş dostlukly ýurdun mektep okuwçylary özlerine gurrun berilen bular barada hakykata göz ýetirenliklerini aýdyp, soňky günleriň dowamyna bu ýerde din almak bilen wagtlaryny peýdaly, şadýan we gyzykly geçirmek arkaly ýaş kalplaryna hemişelik ornan wakalary ýatladylar. Olaryň beýleşleri ýaly deňiz şipaxanasynyň giň zorlugy ýatdan çykmajak täsirler galardy.
mektep okuwçylary täsin attraksionlar, feilgählerine baryp gördüler. Emeli derýada, gämelerde gedelenjetdiler. Bu ýerdäki köpek uşgunly, suw çuwdurumny hemde deňiz kenarynyň beýleki ajaýyplyklaryna tomaşa etdiler. Rusiýaly mektep okuwçylaryň dörli şäherlere atmaşmaklary olar üçin aýratyn gadakly we ýatda gazy boldy. Munyň özi ösüp gelýän ýaş nesilleriň aň düşünjeleriniň ösdirilmegi, olaryň paýhas oýunlar arkaly okyp başlandyklarynyň açylmagy ugruna döwlet derejesinde alad edilýäniň nowatdaky sutnamasyny urly. Olar şahsy we toporlaryň tans bäsleşikleriniň gurulmagynyň barsa ýokary derejeli din jaşyň medeni köpçüliklerin şäherler bilen utgaşdyrylmagynyň hassa täsiri bolýanyna göz ýetirmäge mümkinçilik berenliklerini bellediler. Çağalaryň höwes bilen beýleşleri ýaly olar daýançda galdyş merkezine din jalýan çağalaryň we Russiýa Federasiýasynyň gelen okuwçylaryň hemde çağalar dörejilik toporlarynyň arkada sahawaty ömürleriň çyragy adylan geçirilen aýdym saly dostluk agşamlaryny hiç wagtlap ýatlarynyň çykarmadylar. Çünki bu içäreler olaryň türkmen deň duşlary bilen bilim we ukyp taýdan gatnaşyklaryny hassa berkitdi. Şeride ma'lum bolýary din jalýan çağalaryň arasynda dörli ugurlar boýunça bäsleşikler geçirildi. Deňiz gorşawynyň gözelligi we hadaryň kenaryna kaşan binalar, tokoy zowluklary bir bitegi sağlaşygy emele getirip, çağalaryň şahatlaryny hassa belende götürdi. Hadaryň türkmen kenaryna geçirilen aýdym sağlaý şäheriniň dowamyny Russiýa Federasiýasynyň gelen mektep okuwçylaryna şeýle Türkmenistany mektep okuwçylaryna magtymulada näki ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň şeýle-de Türkmenistanyň kärdaşlar aklaşlarynyň milli merkeziniň sowatlary dabral ýagdaýda gowşurly. Şu pursatlarda olar sowatlar üçin hemde özleriniň wagtlaryny peýdali we gyzykly geçirmekler ugruna aradalar üçin hormat prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarynda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Akadamyda hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýlekde Russiýa Federasiýasynyň gelen mektep okuwçylaryň awada milli syýasatçylyk zorlugyna geçiren bir näçe günleri olaryň ýaş kalbyna müdümlik galyp, Gahrman Akadamynyň nusgulyk döwlet syýasatynyň arkadaly Gahrman Serdarymyň ýol başlygyna üstünlikli dowam etdirilmegi netijesinde ýaşlaryň arasyna halkara atnaşyklaryň ösdirilýäni nurkady. Bu bolsa dörli ýurtlaryň zehini çağalar bilen mehriban watanymyzyň ýaş nesilleriniň arasyna hyzmatdaşlygyň barha giňeldilmegine giň mümkinçilikler döredýär.